Koronavirusun ýeke ýagdaýy hem ritmi taýdan hasaba alınmadyk Türkmenistanda ýylatun gowro maskalaryny daqynmalydygy warda, duýdurs SMS-läriniň owradyr paslanmagy bilen bir hatarda polisiýa ýşaýarlaryny günde azymdan maskatyz bir adam ajyrymy salmalydygy warda gürkezme berildi. bu talap bilen birlikde maskada taqlanan adamlaryň mezbur dähmeti çekilendigi, hatda tutuklugy hem hukm edilendigi barada dowamly maglumatlar gowşar. 19-nji oktýabrda Türkmenistanyň taglygy saklaýyş we derman tenaýaty ministrliginiň adyndan ýylata agdy burun örtügi daqynmak, köpçülik ýerde 2 metr saklamak, sagty gigiyenanyň talaplaryny berjä etmek barada SMS-ler ugradyldy. Bu barada ministrliginiň resmi web-saýtynda hem duýduruş ýerleşdirildi. Bu ağırlıkta Asgabatta İçerişler Ministerliğinde payitahtaki ähli polisi bölümlerinin yol vasıllarının katnaşmağında yığına onda maskatı taklanan adamları cerimi talmak meselesine qaraldi. Polisiyanın saxtı düzümünün her bir kulluqçusunu gündü maskatı ağzından bir adama cerimi mekyazmak tavsarığı verildi. Ixerishlari orun batarı hich kimi sortanda ayallari ve qarirlari dozmensilg etmeli deyaldigini, suruk almaqadi pullorinin yoktogu varada akinalislarini gulog qabartmali deyaldigini boyurdi. Zerimen, tolaryali puli nireden tapsalar sondan tapsinlar, deyip, ol sozina qostu, deyip, bu yignaga qatnasa nukor derezil palitsa isgarlarinin biri azatik radiotinin havarchitini ananimik sertinde gurunverdi. Polisi ritmisinin sözlerine göre, bunu başarmadık polisi işarları cirimeni öz cüvsünden tölep, deyişli akti hem öz dost yağrılarının adını düzmeli olurlar. Azatik radyosunun havarçıları ve çeşmeleri bu talavan iyi bilen yurdun durlu kuncuklarında polisiyanın maskasız adımları ele salmak, olara cirime yazmak çayarlarını gözü örtülü güçlendirendirendirini billeyerler.

Eger de sürücü maskasy ýolugçylary bilen birinji edik saklanan bolsa, onda ol 17.00-da polisiýa geçirilen lek zagatny sterilär. sürücü maskasy ýolugçylary bilen ýene eli salynsa, onda oňa 50 manatdan başlap, soňky edeklerde hem 250 manat üçin jerimi töredilär diýip maýly habarçylarymyzyň biri 20-nji oktýabrda maglumat berdi. Havarçı ulong içinde de maskasız oturan hem ayretin temmit çağrılarının görülendiğini belledi. Politsiyada maska saklanan adama protokol diýip yup 50 mana çyrymy ýazýar. Eger de raýatçylary men tüler ýaly ýagdaýynyň ýokdugyny aýtsa, onda polisiýa onuň ähli sagty maglumatlaryny ýazýar we onuň suraty düşürýär. Seýle de onuň ertir ýer tagyt altynda bellenilen paxta meýdanyna gelmelidigini aýdýar. Olar 40 kg paxta ýygmalydygy, mundan başga ýanlary bilen paxta toplary ýaly öňlükleri we ýyjak günör tanyk naharyny hem alyp gelmelidigini tapşyrýar diýip, bu ýagdaýlar içkinden öwrenen habarcy gurrun Onun sözlerini ora paxta meydanana gelmedi halatında rahatların 11 gundi gündi tutuluğu yerleştirilecektigi, bu halatda da oların mecbur paxta yığımına çekilecektigi duydurulyar. Sol bir vaqtda xabarçı eger de polisiya 20 manat möçberinde para berilse, onda maskasy saklanan raýatyň hiç kil protokol düzülmän goýberilýändigini hem belläýär. Bu ağırlıkta atlandırılmasızlığını soran marlı polisi işgarilerinin birinin azatlı havarçısını aitmağını öre, uluru administrativ cinayet cevap kertçilgini çekilen sol tanı serhoş şağdaydı saklanan dava cencil edin aliment tülüklerini vaxtında tülap bilmedik rahatları hem mecbur pahtı yığımına çekmek varada dilden gürközme verilipdir. Azatlık bu hili yağdayların yurdun beylikki kuncuklarında hem eyyan bir neçkip dedin gurak vaxt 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 Azatik radiosunun inçimi sinanşıklarına aramazdan, yukorda beyan edilen yağdaylar doğrusunda içeri işler ministerliğinden ve onun yerli bölümlerinden hiç ili komentari almak başartmadi. Bu ağırlıkta yurdun durlu künzöklerinde raayetleri mühtümleyin dümüvü qarısı tanzımlar edilliyar. Adatın havarısılar tanzımın hukmanı dığını tutus maskalaların kethelhana çağırılıp tanzım edilliyan dığını havar veriyarlar. Levaf fara ve trabında tanzımlar geçin hepte büccet isyarlarlarini edilin olta bu hepde tapkırlayn yagdayda okuvçulara edilliyar. Solbar vaqtta isti adamlar tanzımın gudu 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 gudu

Geçen adı atlıkda soung аяlar onioniaundakaraana víum tutu sondaғы varaada havar veripti.